Haçanla bir döwletin hökümet baş tutany 16 ýyllaryň dowamyna saýlawlar arkaly çalşyp bolmasa, haçanla döwletin hökümet baş tutany 15 ýylla gitara oýnap, rally edip, itleri, atlara, gyzyl çaýlaryň şekilleri we her vilayatda köşkleri gurýan bolsa, haçanla döwlet baş tutany itleriň medallary bilen adamlary sylaýan bolsa, onda ol döwletde milli howpsuzlyk gullugyň halkın ruhunu öldüren teröristlere dönýärler. Polis gullugy bolsa paraxor zombilara dönýärler. Yallaklar we çepçekçiler bolsa öz arkada goşuny döredýärler. Ölüp duran halk bolsa bigaýratlygyň we gaýratlygyň tapawudyny ýitirip, halkyň ahlak esaslary dol ýumurlar. Salam hormatly watandaşlar. Siz DWT Türkmen Halkı kanalına hoş geldiniz. Şu gün 2022 yılın 22 fevraly hepden sişenme günü. Şu gepleşiň temasy egerde bir döwletin hökümeti baş tutany 16 ýyllap saýlawlar arkaly çalşyp bolmasa, haçanla konstitusiýany we saýlaw kanunlaryny üýtgedip, hökümet baş tutany Türkmenistany ömürlük basyp alınmasa, Türkmen halky öz agry ýagdaýyndan çykjak bolup näme etmeli? Ine şu temany geçmekde men şu gün bizim gepleşimizdeki Musa söz berýän Musa, salamu alaykum, hoş geldiniz. Assalamu alaykum brada, salamu alaykum hormatly watandaşlar. Şu gepleşimizde biz esasy dialoglar ederiz, ýani chatdan gelýän soraglary jogap bereriz we hem adamyň pikirlerini dinler. Ine şuraya bir soru var Musa. Egerde kanunlary, konstitusiýany hökümetiň baş tutany üýtgedip 16 ýyldan bäri üýtgedip gelip hiç kanun esasyna saýlawlara gatnaşyp, saýlawlarda utup, ýeňip ýa-da başga kandidatlary saýlawlarda görkezmek mümkinçilik bolman ýagdaýynda bul rejimi näme çalşyp bolar? Şu rejim ýani diktatorlary gelenne bu ömürlük gelýär. Bu bir ýani wagtlyk ýa 2 wagtlyk gelen ok. Bu gelenne ýani gitmek aladasy ýok şunu. Diňe öýleri öldürülmese çağlaryny, çağlar öldürülmese aktyklaryny goýup gelýärler. Indi şu ýagdaýda Türkmen halky näme etmeli? Näme çykalygy bar şu ýagdaýda? Kanun esasyna çykalygy ýok. Ýa konstitusiýany 9 gerek üýtgedip, ýa konstitusiýanyň esasyna ýani ne saýlawlara gatnaşyp bolýar, ne kanun esasyna hereket edip bolýar. Türkmenistanda diňe bandit hökümet ýürüşi gidip dur. Indi näme et bolýar? Musa, öz pikiriňizi aýtsaňyz, siz halkymyza näme maslahat berýäňiz? Biz nähili ýani baxtly durmuşa etmeli? Şu rejim bizi baxtly durmuşa eltmeýär. Şu durmuşymyzy çalşmak üçin biz näme etmeli? Näme pikir edýäňiz? Gatty gyzykly soru. Näme üçin diktatura emele gelýär? Diktatura halkyň passivliginden peýdalanyp, ýokardaky oturanlar diktatura hökümeti ele alýarlar we zulm görkezip başlarlar halka. Ol başta gelende halkyň goldawy bilen gelýär, ýa belli bir toplaryň goldawy bilen gelýärler, ýa döwlet agdarşylygy esasında gelýärler. Indi bu ýokardaky oturan zulm edýän tiran diktatorlar näde paýryp bolýar? Bu diňe jemgyýetiň aň düşünjesi ösmegi bilen revolýusiýaň esasında aýryp bolýar diýip pikir edýän. Revolýusiýaň görnüşleri dürli bolup bilýär. Ine ganly revolýusiýa bolma mümkin, paraxatçylykla geçmege mümkin. Ola halkyň zadyna bagly. İşlerine göre ve aktivligine göre şol ýagdaýda rejim ütkeme mümkin. Ine käbirleri çağırýarlar partizan hereketi diýerler. Käbirleri aýdýarlar hökümeti alan soň näme otlajak, ýakjak diýerler, näme günäkärleri. Bu oruslarda näme diýer, zlo parajaýdy, zlo diýär. Egerde bir zulüm zat etseň, zorluk görkezseň, zorlugyň öňünde öňüne almak gatty kyn bolýar. Şoň üçin adamlar aktiv hareket etmeli. Bizim güýjümiz nämeden ibaret? Hakykat aýtmak we hakykat aýdyp hakykat sözlerimizi ýerine ýetirmek. Ýerine ýetirmän şol ýa hökümetdeki üstündäki oturanlar
ve daşardaky hukuk koruyucu organlar, gurumalar değiştiler. Sağ olun. Sağ olun Musam. Gatylyk belläp geçdiňiz. Ine dedim bir gen göräýmäne bir hadisa dörýärde. Türkmenistanyň halky, Türkmenistan hökümeti bar. Şular bizim ýanky arkamızda durur. Türkmenistany östürýärler diýip gezip ýörler. Aldanyp ýöne şu wagtda Türkmenistanyň hökümetiniň başçyny zahwat edip ýanky ýurdy alyp Türkmenistanyň hemme wezipelerini özüni belläp Türkmenistany dogry ogurlady ýolbaşçylyk tarapyndan. Inni şu adam konstitusiýalary üýtgedip, hemme zatlary üýtgedip, gaýdyp şu hiç hili adam ne daşyndan, ne içinden saýlanar ýaly etmedi. Häzir geçirilýän saýlawlar saýlaw däl. Ol diňe bellenmek diýilýär. Mysal üçin, ine konstitusiýanyň bir böleginde, bir maddasyna ýazylgy kandidat dalaşgar ýanky 15 ýyllap ýygyda Türkmenistanda ýaşamady. Seýlerim 2008'den 2011 ýyla çelli 3 ýylla Serdar Berdimuhammedow Moskwada Dip Akademiyada okudy. Ol öz hususy hökümetde işlemen, öz hususy meselelerini çözdü. Ondan başga 2011'den 2013'e çelli Jenewada başga bir okuw jaýyna okap, ýene de öz hususy zatlaryny çözdü. Diýmek 5 ýylla 2013'e çelli şol hökümetde işlemen, öz hususy meselelerini çözdü. Talip hökmünde. Bizim talipler diýär Ukrainada bar, ýaşap ýa Russiýada okap ýaşar. Ine şol ýaly şol etdi. Ýöne bu gözek prezidentiň ogly bolansoň Moskwada Dip Akademiyada we Jenewada ýokary okuw jaýyny okudy. Elbetde mümkinçilikler bardyr. Indi derdim 2013'ten 2022-nji ýyla çelli 9 ýyllap ýygyda Türkmenistanda ýaşady. Diýmek, konstitusiýanyň 15 ýyl ýygyda Türkmenistanda ýaşamagyny ýerine ýetirip bilmedi. Ýöne Muharramazdan Serdar Berdimuhammedowy kandidat edip, ýa dalaşar edip saýlandy, resmi taýdan bellenildi. Diýmek, bir adam üçin kanunlar sedilen ok, ýöne beýleki adamlar üçin, olar blok etmek üçin, şolar çykmady ýaly üçin 15 ýyl diýip ýürütülüşden konstitusiýa goýulyp, şo maddalar şolary blok edip, hiç wagt şolar gelmedi ýaly edildi. Şu 15 ýyllyk diýilýän ýanky madda 15 ýyl ýygyda Türkmenistanda ýaşamaly diýilýän ýürütülüşdirilen daşyndan hiç wagt opozisiýa gelip dalaşar bolup bilmedi ýaly edilen. Gynansak da şuňa Serdar Berdimuhammedow şo tora düşdi. Ýöne Muharramazdan muny ýa resmi taýdan ýanky bellediler, dalaşar. Indi men diýjek bolýanlarym. Türkmenistanda häzirki saýlawlar 3-4 sany, 5, 6, 7 sany saýlaw üçin çykardylar, ýanky dalaşgarlary. O görgüler Hudaý sakladyň şundan bir syp bilsem men ırza bolarym diýip ýanky gorkuşyp oturýar. Hudaý sakladyň maňa halk ses beräýmedin. Birden men utaýsam men hökman ýetirçel ýaşamam sebebi 12-nji martda geçirilen saýlawlar derrew ertesi berilmän 4-5 günde falsifikasiýany dol edip barlap pervişin dokumentlerini ýasaplap edip onsoň ýanky bular aýdýarlar. Şonu birden bir başga bir dalaşar utaýan ýagdaýynda ony diňe basmak bilen ýa ol ine kanunlar bozdy, zat edip ony ýygnarlar. Ine şol bolaýmasyn diýip her dalaşar gorkuşyp oturýar, sandyryşyp. O dalaşar bolanda ýa prezidentliğe sen berenmeli. Bunun ýüllerine tersem ölü ýaly görgüller közenip ýörler. Men diýjek bolýanlar. Diýmek, bu bellenişde saýlaw däl bu atasyň öz ogluny bellenişde biz 12-nji fevraldan 12-nji martga çeldi. Hereket edip bir zat edäýmesek 12-nji martdan soň egerde şul bellenäýse biz iki adama iki wezipe agaş görüşmeli bolýar. Birinjisi Türkmenistanyň bir kanun saýlanan Serdar Berdimuhammedow, ikincisi Halk Geňeşiniň, Halk Maslahatynyň ýolbaşçysy, Milli Geňeşiň ýolbaşçysy başga bir wezipede oturun. Ýene de bir kısan wezipeni ogurlap durun.
Hopsuzluk Geňeşiň ýolbaşçysy Berdimuhammedow, Milli Geňeşiň ýolbaşçysy Berdimuhammedow ine şul adamlara garşy iki adama garşy görüşmeli bolýar. Öň diňe Berdimuhammedow garşy görüşen bolsak, inni iki adama garşy görüşmeli bolýar. Ine bu halatda biz häzir şol 10-njy marta çeşdile galyp bir günde şu zatlar çöp bilýärkä, şunu etmän biz 10-njy martdan soň iki adama görüşmek bize başararmy ya ol gaýtyp başarmaz da bizini dogry uturur. Näme pikir diýär? Gol sorak seredin bu yerde prezident Gurbanguly dol gitmeýädeni parlamentin başlygy hukmunda galýar. Näme täze prezidentim Serdar Berdimuhammedow bellenilýär. Türkmenlerde nakıl var da iki goçun kellesi bir gazanda gaýnamaz diýip. Ne Kazakstanda gördük. Dvoy vlasti oldu da. Hem Nazarbayev var, hem belki Tokayev da var. Biri prezident, biri hem Sovyet'in başlığı hükmünde oturuyordu. Bu siyasi destabilizasyon getirdi. Ne küçücük misal, ne devlette siz hem liderdiniz. Hıdırıf hem lider, özüne lider deyip durdu. O özünün siyasetini alıp barıyordu. Siz hem öz yolunuz bilen gidiyordunuz. Ama sonunda şol devletin dargamana getirdi. Kazakistan'da da şeyle destabilizasyon getirip adamların küçük çıkmaklarına getirdi. Bir taraftan şol dvoy vlasti iki hükümetin bolmagy bize halka amatly taraf başta hoğula Serdar özünün adamlarını getirecek olar. Berdimuhammedow öz öňki özünün adamlarını saklajak olar. Sfera wliýanýalary arasında çakmışyk bolardany bu halkın oýanmagyna hasam öňe elter diýip pikir edýän. Mene şeýle pikir edýän Murad aga. Bize olajitil bu. Sağ olun. Pikiriniz için menim pikirim sizinkiden aýratyn. Şoň üçin men öz pikirimi aýdaýyn. Menim pikirimçe Gurbanguly hiç ýere gidemok. Gurbanguly 15 ýyldan bäri ağlak gelýär Türkmen halkyny ýene bir gezek ağlady. Men ýadadym, meni gyra çekiljek, meni ine prezidentlikden gitjek. Olur ýal bolýan bolsa, onu siz näçip halk maslahatyna galýar? Näçip hopsuzluk Geňeşiň ýolbaşçysy bolýar? Sebebi döwletde sen prezident bolsaň, sen halk maslahatynyň ýolbaşçysy bolsaň, onuň uly bir ýanky hopsuzluk Geňeşiň ýolbaşçysy bir wezipe bar. Ine şo wezipeler näçip saklap dursaň? Eger siz raly sürüp ýören bolsaňyz, Türkmen halky ölüp durka, Türkmen halky gynanyp durka, Türkmen halky çörüň ýylan nowatda durka, Türkmen halky pullaryň ýylan nowatdan durka, Türkmen halky Türkmenistanyň daşyna közelip durka, olam nelegal derece siz salyp durkaňyz, çägäň içinde raly sürüp, çägäň temperaturasyny gyş aýlary ölçemek, ol bir sizin psihik taýdan öz diýen zatlaryňyza düşünmeýäniňiz öpýär. Ýolbaş prezident. Men diýjek bolýan adam, şul adam aýdýan zatlary bilen edýän zatlary deňgiren. Şoň üçin men şunu alýarym. Sebebi serdim. Men ýadadym gidýän. Olya gidýän bolsaň, açyk saýlaw edýän bolsaňyz, hemme dalaşgarlary resmi taýdan ýanky bellenip, onu dalaşar kampaniýasy gitmeli. Saýlaw kampaniýasy gitmeli. Hani olur? Han saýlaw kampaniýasy? Han teledebatda? Hani adamlar programmalaryny goýup, ol bellenen adamyň ne meýilnamasy bar? O gurgurlar şul meseleden, şu ýanky dalaşar wezipeden sypsa arda. Ine men ötün ýyl şu Marvel aýatynyň adamlary bilen görüşdim. Ötün ýyl bir dala, ötün ýyl ýani, ötün gezek 2017-nji ýylda bir dalaşar bar eken. Ine şonu belli yapdyrlar. Şu bellenenden günden bäri şol ýatmady. Hudaý taklasy men utaýmaýyn ýa Berdimuhammedowa garşy bir zat diýse men hem şoň içinde bolaýmaýyn. Ya da adamlar maňa ses berip men Berdimuhammedowa ýanky opozisioner bolaýmaýyn diýip gorkup saýlawlarda utulan soň uly sadakalar berdi. Allahjan, Hudaýjan betbakçylykdan gorady.
Allah meni yankı ul hukukdan alıp çıktı deyip görgülü sadakalar verip köşüştü. Zordan öğüne geldi. Tas yüreği duruptu. Yine şuraya dağlaşkarlar her hem görgüleri seyretsen nefsin ağrıyor. Şu kıyın yağdaydı işlep doğru kıyın yağdaya salındılar. Olur hakiki dağlaşkarlar. Olur bir sani dağlaşkar için kaptırla kudurun поддержка, klonlar. Onun için sayılar yok, birleniş var. Men diyecek oynaladım. Yine şu edek Berdi Muhammedov oğlunu koyunun sebebi yok orada durup gitarada çalıp yani çöllerde rally edip kevakt gelenine hemme ağır işi yani rutina değil ya da günlük işleri oğluna koyup kevakt gelip oğlunu kontrol etmek için koyular. Demek en sonku söz şunla. Demek biz yine de Türkmenistan'ı psihbanisadan çıkarıp bilen de o. Sebebi psihkitaydan kesel adam yine de Türkmenistan'da olundur. Men diyecek oynaladım. Psihkitaydan bir kesel adam aşağına da bir manyak kellen kopuron deyip gurlayan Türkmen diline gurlayan o yani adamlar yali adamçılık bilen yani yaxşı söz bilen asudalık bilen adalatlık bilen gurlamayan adam inni psihbalonun yanına bir manyak geldi. Psihbalon bilen manyak Türkmenistan ne ederler? Dine ervettige salarlar. Dine ervettige gider. Dine ervet çärler bollar. Inni bir kançılık inni başlıyor. Ön Berdi Muhammed yetişmeyen olsa inni iki taraftan şular başlar. Şunun için sizin deyişiniz yani iki alternatif birbirine dengden fikirler değil. Bir fikir şon yöne yerini yetiricisi oğlu. Şoğur fikir, şoğur garındaşlar, şoğur yeğenler, şoğur doğanlar. Bunun inniki adımları her yeğenini, her velayete koyup kamçılap adamlar saklar yani. Şu yerdeki velayetteki ayal gıyları zorlap adamlar hasap etmeyen, itler çevirmeyen gezme. Yine şol inniki adım, gece adım. Hazır biz 10 kısne çelli hiç ad etmeyen dımı otursa yine 10 kısne sayılar ne il geçer onu hiç hil tapağı diyor. Bunlar 90%'dan yukarı ses verirler. Serdar Berdi Muhammedov falsifikasyon edip hem sesleri uğurlap koyuyorlar. Putin büyüküp çıkar, men kutlayan deyip Kazakistan, Özbekistan, Tacikistan, Kırgızistan, Ermenistan, Belarusya büyüküp çıkar biz kutlayat. Erdogan bulurdan kalmayacak bolup büyüküp çıkar kutlayat deyip hemmesi üyüşer şu yere toy verirler şolara halka değil. Halkın betbaxçılığı olur. Şolara ayratın toy verirler. Şoň bilen tasdiklana inni şondan soň biz şolara ayırjak bolsak Putin böküp çıkar, Erdogan böküp çıkar. Kanun esasyna saylanan hökümeti garşy görüşýäňiz. Şonuň üçin häzir 10-njy martda çelli bizim etçegimiz edenimiz ol kanun ýol. Soňam kanun ýol wa ýöne gaty agyr ýol. Eger biz ýeňil ýoluny geçip bilmesek, derli agyr ýoluny geçilmez. Menim pikirimçe ine ýagdaýlar şeýle bolar. Ine şu düşündürüşden soň bir soraw dörýär. Eger-de Türkmen halky aktif bolmasa, eger-de Türkmen halky diňe hökümetden gowluk garaşan bolsa, şular bakty ýaşap bilermi ýa ýaşap bilmez? Näme bolar? Näme pikir edýär? Musa. Söz sizden. Başlaň näme diýdiňiz Murada? Eger-de şu gedýän zatlara seredende Türkmen halky aktif bolma, gyrada durup, ay meňe başarýan adam ýok diýip dursalar. Onu Türkmen halky geljekde bakly durmuşa näme geçmeli? Näme etmeli? Eger-de ansat wagty şular, ýani 10-njy fevraldan 10-njy martda çelli ofitsialny häzir turup seslerini berip saýlawlar adalatly bolmasa turup aýdyp bolýar-da. Şonu aýtma. Imsim otursa 10-njynden soň, ýani 16-na inaugurasiýa bolar. Täze prezident öz ýani wezipesine geçer. Şondan soň ha kyn ýagdaýda bir zat aýtjak bolsaň ha kyn ýagdaýda dörer. Şonu kyn ýagdaýda bular aýdy bilmese, bular näme öz bakly durmuşyny almaly? Näme bakly durmuşyny döretmeli? Näme Türkmenistan döretmeli?
Ne yollar var? Eğer de ansat vakti çıkmasa ağır vakti çıkarlar mı? Ne fikir yani? Bu soru yatıp bağıtlı bolar mı? Yatıp hiç bağıtlı bolup bolmayar. Yani biz 30 yıllar şol halkın pasiv ýagdaýda inkar näme saýlawlary inkar edip saýlawlar hiç ütkeme şol öňküsi ýaly bolar diýip gatnaşman. Meniň edip biljek işim ýok, meniň edip biljek täsirim ýok diýip inkar edip şu ýagdaýa getirdik-de. Eger ondan beter şu inkar edip saýlawlar gatnaşmasa, aktivligimizi görkezmesek, adamzat hiç bagtly bolmaýar. Yine bize 12. Mart'a çelli hem hareketler etmeli, çıkışlar etmeli, mitingler kurulmalı, talep etmeli, öz seslerimizi vermeyene, daşayurutta, hükman suratta öz seslerimizi vermeyen için mümkünçülükler etmeyene talep etmeli, konsolluklardan, ilçihanalardan, devletin, hakimiyetten, hükman suratta talep etmeli. Sebebi konstitusiya boyunca her bir raýatyň borcam näme ses bermene borcu var ve hakkı var. Onu hükümette yukarıda oturanlar olary gражданlar inkar edip olan seslerini oğurlap yine bir halkı talap devam edecekler de. Çok masuratda aktivlik görkezmeli. Yine raddi yerlerde hisat ütkanok, hisat bolmaz, biz inkar ediyaz deyip pasif ýagdaýa geçende de biz pasif bolsak da şu oyunun içinde aktif bolsak da oyunun içinde. İngolse aktif bolup öz bagtly durmuşymyzy öz elimizden gurmaly diýip hasap edýän. Doğru. Yine bizim bir vatandaşymyz soraw berýär, ýolu. Ýöne bir mesele bar, adamyň içki pikirini hiç kim, hatta en yakın adam bilip bilmeýär. Belki serdar kellesini işletse gowuluk bolmagy mümkin wagt görkezler diýär. Yine ünsürüm şu pikiri gaty dogry aýtdy şulardan. Her kim öz içindäki pikiri öz hususy zady. Hiç kim onu oğurlamam bilmeýär, özüň aýtmasaň, hiç kim onu bilmem. Ünsürüm şu adam gaty dogry aýtdy. Ýöne şu adam umid edýär serdaryň yine serdar gelenine mümkin gowuluk bor diýip pikir edýär. Yine şu mesele näçe seredýär Musa? Doğrudan serdar gelse mümkin hemme zatlar ýollar açylyp, manat konvertasiýa edilip, ýani unlar, çörekler hemme de maglyny hemme zat bolup Serdar Berdimuhammedow Türkmenistany galdyryp, Türkmenistanyň daşyna pasportsy gelip ýören adamlara pasport berdirip, Türkmenistanyň daşyna adamlara mümkinçilikler döredip, içinde daşyna gowuluş edip Türkmenistany ösdürip bilermi? Gaty gowy sonra Ýakup näme seredin çıkmadık candan umut bar diýerlerde. Her Allah Taala her bir adama şans berýär. Onuň öz serdarynyň öz kellesinde öz pikirleri bardyr. Sebebi prezidentlik kursyna geçende esasy silawa struktura elinde bolýardy. Esasy güýç. Şoň üçin olar prezidentde hasan mümkinçilik köp bolýar ýurt düzetmäne. Özüniň planlary bardyr. Bunu haçan aýdyp bolýar. Siyasatda prognoz etmek gaty kyn. Ýöne oňdan gel edýän işlerine seredip çaklama edip bolýar. 99% aýdyp bolýar nähili geljekde şu Serdar Berdimuhammedow özüniň siýasatyny dowam etdirer diýip. Her hili wezipede işledi. Ahalyň hakimliginde işledi. Vice premier boldy. San guruluşu boýunça, san tehnologiýa boýunça dolandırıcı bolup zatdy da baş tutanlyk etdi. Hiç haýsy bir netije berenok, miwe berenok. Belki mümkinçiligi bolan däldir. Ya ýokardaky oturan atasy onu etme, bunu etme diýendir. Ýöne prezident taxtyna gelende kursyna oturanda özüniň planlary bardyr. Onu gelenden soň 2-3 aýyň içinde belli bolar. Nähili halky zulmetmeni dowam edermi? Ya da reformalar geçirip hakikaten bir näme ýurdu düzeltmeni çalışarmy? Ol aýtmak
bir 99% menen şol işini dowam eder diýip pikir eden zulmy Hasan güýçlendirer diýip pikir eden, emma 1% meni şans goýan her Allah Taala şans bere her adama menem şonýaly zat diýende adamlarda umydymy üzmeýän. 3 aýyň içinde nähil dowam etse başlaky 3 ay, 6 ay şonýaly pikir edýän. Ýok, gene halky ondan beter zulüm etjek bolsa, şeýle diktatorluk diýen zat adamlaryň bir halkyň ilatyň durmuşyny oňatlaşdyrmak üçin şertler döretmeli-de. Bir islendik ýurt diktatorlygyň bir Arap ýurtlary bar-da. Olar hem diktatorlyk, emma halky oňat ýaşaýar. Näme bolsa-da. Singapurda da bir diktatorlyk boldy. Kuan Lu diýip diktator boldy, ýöne ýurduny düzetdi. Ýöne ol ýerde bir özüniň ideologiýasy bolýar, özüniň predposilkalary bolýar da ýurdu düzelermika, düzelmezmika. Bizde şol predposilkalar ýok. Bizde absolutny güç var, absolutny vlast var, absolutny vlast, absolutny adam bozýar diýip pikir edýän. Sağ olun. Sağ olun. Yine bizim gepleşimizde Timur Serker'de boşuldu. Timur Serker'de salam aleyküm. Timur Serker sesiniz açık eşitledim. Aleyküm salam. Salam aleyküm vatandaşlar. Sağ olun. Timur Serker'de yine Yahoo deyip bir adam Yalov şey diýär ya. Her kimin öz kelesine pikir var, ondan öz bilýär. Yine kim bilýär Serdarym bolsa Türkmenistan'ı östürüp güllä östürür ýaly mümkin eder diýip umyd edýär-de. Siz näme pikir edýäňiz? Serdar doğudan gelip Türkmenistan'ı östürüp bilermi ýa östürüp bilmezmi? Öz pikiriňizi aýtsaňyz. Men pikirimçe şol näme ene ol Serdar şol näme bir Kur'anly bilip okuýdum oly şu dogulany bäri şu bolup gelen zatlary okap öwrenip atasyň etýän zatlaryny şu öwrenip şoň uzy etiniň geçip şu güne geçen bolýar da şol indi şu öwrenilen endikçe öwrende galar diýer. Bu da tabii gepete de olacak, gepete de olacak. Şimdi sol adam ülken ya, sol adam yine sol prezidentin ervet top çıkartı halinde Golov Sarvu deyip onun lakabı aşağı vardı. Golov Sarvu deyip şey diye, yani işçilerine var. Yaman ervet adam, son için on gelecekte Türkmenistan'ı ülket bilmez. Türkmenistan'a geleceğini tamam hayatım dediğine şu atasının, rejimin yol boyunca gider, dini aldamak, dini halka genocid etmek, dini halkı ezmek, seyahatinde görsümünü anak oylan görsem, hem hayatı oylan görsem, Türkmenistan'da 30 yıl içinde 3 yanlat olmadı, dini Türkmenistan'da sol Türkmenistan'ın bilen halkımının pulu, halkımının karşısına mankurtluk için ulanıldı. Onu men doğru bakyan kim bana söylüyorsun yine benim öğrendiğim şeyler oldu teyarinde diye sol ana adamın görkemi şu Türkmenistan'da gerçi milyonlarca adamı anını sindirdiler var. Sonra hemen vücattı verirken vermeli, vücattı hesap olmuyor, o koyu geçecek olan vücattı vermeli, işe girecek olan vücattı vermeli, ağrı gidecek olan vücattı vermeli, hem yerde savunmasa bir şeyde alak sol devleti yıkılanı tamam sol adamların aylıklarını yama katı ağ verip başladılar var. Koy ol yani ağ bispatını oldu, siyet bispatını oldu, adamların katı aylık ağ için adamların öz finansal yadayını demek için sol hem yerlerde 20 manattan 50 manattan doküment edecek olan 50 manat vermeli, bir daha pol çektirecek olan 150 manat sonunda korrupsiya çok ettiğin geçip tümke geçen sonuçta bu rejimin adamı, bu rejimin toplumu hiç kaçan Türkmenistan'ı ülkede bilmez.
Men şonu anyklap we birlek geçip siyasata bolan. Sağ olun köp. Ine men Yakuba özüm jogap bereyin özüm. Dedim Yakuba. Haçanda bir yolbaşçılık boljak yolbaşçılık etjek bolsa, Ilayda da bir döwletiň yolbaşçy boljak bolsa, ol öňünden taýarlyk görýär. Näme taýarlyk? Ol özü üstürýär, gowy. Ondan bir yolbaşçy bolýar, bir partiýaňmy, ýa bir jemgyýetiňmi, ol hökümetde işläp ýöne awtomatik ýagdaýyna qaqatyň eli bilen geleni ol. Ol bir. Şol adam yolbaşçylyka gelenine onun meýnamaty var. O diýmek, eýýäm, ine 1-nji ýylda näme etmeli, 2-nji ýylda, 3-nji ýylda, 5-nji ýylda, 6-njy, 10-njy ýylda ýa meýnamaty var. Şu meýnamatyň esasynda ol Kameranızı açın mı? eşdiýärmi? Eşliğin. Kim gürlemeýän bolsa, ýanky sesiňizi ýapyň gaýra dedim. Ine her adamyň ýolbaşçy boljak bolsa, ýa-da bir partiýadan, ýa-da jemgyýetden, ýa-da ýöne individualny kandidat bolsa, şoň meýnamaty bolýar. 1 ýyllyk, 2 ýyllyk, 3 ýyllyk, 5 ýyllyk, 10 ýyllyk. Şo meýnamaty adamlara tanadýar. Adamlar görýär öz geljegini. Şu meýnamada şul men şu meýnamany saýlaýan, men şu meýnamanyň maksatlaryna ırza, men şul adamy saýlaýan, şul adam şu meýnamany eder, meňim ýagdaýym gowulaşar diýip anyk. Biz şahmat oýnamdyk. Biz häzir kartam däl. Biz häzir ýanky bilmeýän enigma oýnaýar. Siz diýjek bolýaňyz, Serdar Berdimuhammedow meýnamasy qaqatyň bellenip gelen ýerinden şol hökümetde 2016-njy ýyldan bäri işläp gelip hiç zat etmedik, hiç zat düşünmedik. Bar başaryp bilýän zady her pudowy dolandyrylanyna, mysal üçin Newit Gaz pudowyny dolandyrylanda hani üsçüler barmy ýa-da hani zryf barmy bizde bir özüp öňürdikmi? Ýok. Fan tehnologiýasyny dolandyrylanda internet açylmady. Indi bank sferany dolandyrylanda dolar nähil gaçyrýany men aýtdym ha. Bir kanun ýagdaýda kredit maliýe sistematyny işletmeýän, pudoklary galdyrman, pudoklarda öňdürjüligi köpeltmän, kadrlar taýýarlaman, täze tehnologiýalar ornaşdyrman, täze eksport, ýa-ni diversifikasiýany etmän, ýöne giýje baryp gelýän pullary Merkezi Bankdan alyp, onam valyutçyklara paýlap, ol daşarda ýa-ni kanuny hökümeti degişleýän adam öz valyutçyklar arasyna ýa-ni pullary peserdiýär, ýa-ni kursy şoraýaly diýär. Bar aklynyň ýetibiljek zat. Men diýjek bolýanlarym, şul 6 ýylda hiç zat görkezip bilmediň adam häzir wezipe gelip size bir zat görkezermi? Ola bir. Ikinji, üstüne Berdimuhammedow ukypsa dur. Muňa ruhsat berermi? Elbetde ýok. Üçüncü, egerde sen Türkmenistanyny öňeşikler etjek bolsaň, üýtgemer etjek bolsaň, sen durşuny syýasaty sistemany çalışmaly. Sen syýasat sistemany çalışjak bolsaň, Gurbanuly Berdimuhammedow türmäge bermeli. Sen ol bozup dur. Ol sana çalışdyrma, sen ol bozmasa, onu bu sistemany çalışyp bolanok. Ol bozansaň, şu sistemany çalışyp bolanok. Şoň üçin 3 tane bir wajib mesele var, şonu çözmän gowuluşak bolmaýar. Adamlar pikir edýär, ine häzir gelir, şoňam ýüregi var, muny gowulaşar. Ol Marin bazaryna barşýar. Näme etdir gymmat? Peterlin boldy. Gitden molin etdir 70 bolan bolsa 80 bolan. Ol ýene de direktiw berip ýa-ni sözüň bilen onu düzetjek bolýan. Syýasaty beýle we ykdysadyýaty beýle dolandyp bolýar. Hemme zat anyk edip çözgütlerini tapıp sistemany gurup şu sistema işlemese ol hemmere ılgap aşağıdaki polisiyeska çelli öz komandasyny berip durmaly bolýar. Bolmasa işlemez. Onun sistema däl. Hökümet ýolbaşçy bir sistema döredýär. Iqtisady, syýasy we syýasy maliýe we sosial sistema. Ýani durmuş sistema. Şu sistemalar öz arasyna işleýär ýaly, içinde mehanizmler var, instrumentler var.
Onun için sen makroekonomikany, mikroekonomikany, menejment, strategiyany, agressiv strategiyany, ýa-ni taktiçki strategiyany, taktikalary bilmeli. Ol diňe goşmaça bilimler. Onuň daşyndan sen maliýada, sen ykdysadyatda güýçli bolmaly. Sen eýýäm zawodlary galdyryp görmeli, gurup görmeli, tejriben bolmaly. O zatları bilmeýän, diňe ýolbaşçylyk bolup ýokary gelende, kabinet ministri geçirinde, sana adamlar düşünüründe sen düşmeýän şol. Ine şu ýaly, şol adam gulugundan tutulup, vice-premier hökmüne her puwdoklara goýulyp bir düşünjesi azçyk bolsun diýip ýolbaşçylyga taşynan adam hiç wagt döwlet ösdürmez. Hiç wagt siz bakly durmuş getirmez. Şonuň üçin bir zat kesgitleýäningizde bir goşmak bir deňdir, iki bolmasa, şoň bir bolmasa, diňe bir bolsa, onda bir bolýar. Tebilik nol bolýar. Eger nol goşmak nol, deňdir, nol bolýan bolsa, siz nol goşmak nol, mümkin iki bolar diýip garaşyp oturýarsyň. O mümkin näme? Şoň üçin ine men soragy bizim gepleşigimize goşulan Mirala berjek bolýan. Mirala, hoş geldiňiz. Salam aleykum. Warşawadan ine bize hormat koyup o Mirali goşuldy. Wa aleykümselam ezildeşler. Ediyor Murada. Näme bolýar? Men size bir soru berjek. Näme pikir edýäňiz? Ine käbirler umyd edýär. Siz ine eýýäm gelmäke söýýäňiz, gelmäke eýýäm tiýardara ine beýle eýle diýäňiz. Şoňa bir mümkinçilik berim 3 ay 6 ay o işletin. Mümkin hemme zat bu ýol bolup gider. Mümkin ýa-ni Berdimuhammedow gitarasyny bir ýygnap rally etmeýän köçelerde ýa-ni çägelerde rally etmeýän ol temperaturyny şoçuk bilen temperaturany gyş wagtlary barlaman, öz psihik taýdan giden gylyklaryny görkezmän, olum bir günne psihik taýdan düýelip, Serdar Berdimuhammedowyň indi düýelip, bar Türkmenistanyň bilimleri, Türkmenistan daşyndaky bilimleri bir günne alyp Türkmenistan düýeldir diýip pikir edýärler. Siz näme pikir edýäňiz? Elbette bundan pikir bolmaz. Sonuçta zat belli ýurdy. Näme getirip düşüren dereceleri şu ve birce sebep bolup biler bärediňe özüni garanti edip bilmek üçin, özüni gorap bilmek üçin täze gelen hökümet barlamasyn, iýdemesin, dörjelemesin, puzurluklaryň üstü açylmasyn diýip ve öz tohumunu elden ayırmajak bolýar. Türkmenistany özüniň şahsy emlägi alulanyar ve я даже не думаю арасында орусча говоря, я даже не думаю, что Сerdar Berdimuhammedow придёт и поступит как-то по-другому. Atasından ütköçük boljakdygyny zannedemek sebebi ahala hakim goýulan wagty bütün Türkmenistany ve bütün dünýäye ýaran bir meşgul bir sözü var. Näme diýär? Şey üsvirnu diýdiler. Ýani aslında şey üsvirnu däl eken meniň eşitişime görä gämi taraplardan bir olanlardan boynumu toglaryn diýipdir. Ýani boynumu kelläňi ýolaryn diýmek bolýar. Onu Türkmenistanda golu atarwu diýip period etipdirler. Ýani näme üçindir şey üsvirnu diýip ýeňilleşdiripdirler onu sebebi özüňiz görün şeýle iň barkysy en tähäli bellenilen zat ýok, beýleki ýok welin sразу уже MVD-nyň işgärlerine zatlaryna уже nalogy köpeltirip goýberýär. Bu näme alamaty bolýar diýmek. Täze власть gelen wagty täze bir goşmaça bir atdel ýa bölüm yaratjak bolýar bular. Gestapo'ya alyp bir etjek bolýarlar bu hadiýe şeýle näme bar. Ve Serdar Berdimuhammedowyň Türkmenistandan haýyr gelmejegi, atasından gelmedigi ýaly mesemälim zat muhadin. Samapman, özüň aldamak. Dogry. Dogry, gaty dogry belläkeşdiniz. Men ýene bir gerek aýtjak bolýan, haçanla döwletde çalışmalar bolmasa ýa prezidentden. Ýa bizde bütün Türkmenler alyp görseň, diňe Berdimuhammedow akylly. Beýlikler bardyr. Türkmen halkynyň içinde Türkmenistanyň bir topar akıllı adam var. Niye dolar? Näçe olar yol verilen? Türkmenistan'ın daşın akıllı adamlar var. Näçe olar yol verilen o? Näçe gelip biz hemme kualımızı şu adama yankı bağlamalı. Ol bir. İkinci, siz näme pikir edýäňiz? Egerde bir adam eýýäm işläp hiç zat görkezip bilmedik bolsa, ylaýtada ýollar açman, pasportlar uzatman, kagazyna o maslahatlar bermän, kagazyna
Yani özü hükümet hükmünden vice premier bolany kakadyn urunmasar bolýar. Düşündirip öz pozisiýasy ýok adam näme ýolbaşçylyk gelip öz pozisiýasyny eline alyp kakadyna garşy gidermi? Elbetde ýok. Elbetde gitjek bolsa da bu ýol vermezler. Sebäbi ýene bilerek aýýan ünsürin Türkmenistanyň döwletiniň hukuksyzlyk giňeşini ýolbaşdy. O diýmek näme? O diýmek Türkmenistanyň prezidenti hem şoň içinde, milli hukuksyzlyk hem şoň içinde, polisler, kadetler, prokurorlar, ýani beýleki kabinet ministriniň orunmasary hemme şoň içinde. Halk maslahatynyň ýolbaşan şoň içinde. Ola özü. İn şo ýerde hemme zadyň iň üstündäki adam Serdary ýol berer. Eger Serdar şoňa garşy bolýan bolsa, bermez endi. Şoň üçin bu zatlar näme diýsem, o aeroportda napýorsunçlar oýnýar, ýani sen aly, hökümetin aly. Ne şo ýaly aly. Şoň üçin watandaşlar hemme zadyň her wagt logiski ýanky rezultatlar bar. Mysal üçin siz bir zat ederinizde hükmen bir netije bolýar. Ya erwet ya gowy. Siz hiç zat etmeýän wagtyňyz hiç netije bolmaz. Ine şu meselede şeýle seredmeli. Egerde Serdar bir zat etjek bolan bolsa 6 ýylla wagt boldy. Hiç zat etmedi. San tehnologiýasyny ýanky östürjek bolup internet açylmady. Bank sektory kontrol edenine hani konvertasiýa ulaşdymy? Ya 3,5 manat ve 20 manatın arası näme kiçimi? Yok. 6 etse bular bizi allak gelýär. Şonuň urulan oklar. Berdimuhammedowyň iň uly gazanan üstünlügi, yani 16 ýylda birinji üstünlük interneti açylmady. İkinji üstünlük Türkmenistany batyrdy. Türkmenistanyň manadyny 3,5-dan 20-a 40-a etdi. Ine bar gazanan üstünlük. Galan zatlar jaý bolup pul bolýar, o zatlar etme. Indi men soragy Timur'a berjek. Timur. Bolýar, Serdar Berdimuhammedow bize gowul getirmez. Bizim halkymyz yatıp uklap olum almaz. Başka dünýäde adam barmy Türkmen halkyna kömek eder? Ya Türkmen halky şu Berdimuhammedowyň ukypsy siýasatynyň köleginde ýaşap ýitip gitmelimi? Näme pikir edýär? Indi bäze двоякое понятие ýokdy. Iki ýyllyk oýlansa bolýar. Säginde sol olan ýene solan nämetine gölmüz ýumupda olan etkiden çykdy kawa Türkmen halky ýitip gitýär. Türkmen dili ýitip gitýär hawa. Türkmen diýilýär bolmadan Türkmenistan bolmaz, Türkmenistan 5 bölege bölünip pıtrak gitýär Türkmenistan. Egerde şo Serdar gelse, näme şeýle gelse we şol Türkmenistan ýönet başlasa. Şoň üçin ine görüşmeli ýa-da međunarodny organizasiýalar şol näme edip şo sanksiýalar međunarodny bank sanksiýalar Türkmenistana Türkmenistan de maýat bilme. Şo birinji şo öňkü çykyşlaryny teýip görende analiz etme wagtynda şol näme diýär? Türkmenistan her gepinde maýa goýmaly, täze pul ýok. Kim maýa goýsun? O maýa goýjak adam kan? O näme? O Kitay. Kitay bölgesinden o prostat takisa etmeýär Kitay. Gemirip alýar, öýden stankadan güýçli olur. Yerlemede alıp gitýär şol näme bar, näme. Töläp bilmese şol nämeleri belgilerini. Şoň üçin häzir wagt geldi, indi başga alaç ýok. Başga alacymyz ýok. Türkmenistany öz elimize almasak, soňmasa Türkmenistan içinde häzir şol polisiýa işgärlerini Daşkolda belki nämelerde vilayetlarda häzir öýme girip şol belki näme türmede oturanlara, zatlary sonra ýolda oğlan aýlanyp sonra Serdara näme böyle bollamaly diýip sonra eger bol çekmese we şol öňünden siz basar tipi o şey adamları ýene korkutup şol türmede oturan adamları içinde bir gün oturan adamlar var. Olar şol terbiýe şol Gurbanly Berdimuhammedow terbiýeçilik etýär Türkmenistan. Haçana deňiz kulapyny da biljek o. Mene aklyma salanyp, indi başga alaç ýok, başga çäre ýok.
Biz ne edeli? Biz şu halk bol kalmasak, bize mecburat organizasyonları var. Belki Amerika, Avrupa, olan bağıran Türkistan'da bol tutanları bizim ölmeden kabul edelim. Onun içinde Türkiye'de analitik uzvot işlemleri Türkmenistan boyunca. Amerikalılar işlemleri, Avrupa'da işlemleri, analitik hem yine onları neymedir? Halk kalmasa biz neymedir diyor. Halk kalmasa. Siz Türkiye'de gördünüz mü? Siz bak gördünüz mü? Siz yazıp gördünüz mü? Siz toplaşıp gördünüz mü? Siz analitik bir olup hareket edip gördünüz mü? Tamam. Bize gören adamlar, bir adamlar var, apazisi dinler doğru öyle birbirine. Öz aranızda birbirinize gönlük bulduğunu deyip de cevap verenler var. Son için bu haramdağ rejimde böyle, ben öyle görüyorsam bizde başka çare yok. Yerde sol organ işgalleri, harbi işgalleri, hem mesela bir halk koptur sonuçta. Sonra öz halkı öyle o odan başlar, o odan sonra onun içinden başlar. Kim bizim öz halkımızı gitleşip hava. Yine biz gelecek bir hissiyat yaratmayacaklar, bir olacak. Köprüler çıkın deyip hava. Hem yerde sol köyleri ne bileyim sol halkını yoluna çıkıp, iyi çıkıp sol nemeli 10. Mart'a deniz sol haramdağ rejim karşısına çıkıp sonra boldaman başka adamlar oldada başka adamlara önlemesi oysa hava. Köyleri şöyle durup, şöyle kimin bolsa böyle öyle aralarında komite bilip ovalarda, rayonlarda, vilayetlarda 10 adamdan 20 adamdan bol öyle aralarında komite bilip nezavisli komite bilip neme bol çıkan yerlerde durup şöyle öylerden bol çıktırmayı alıp tayarlanan bültenleri akitmeleri yadak olsa hem bir taraftan ne kontrol etkiler öyle aktif olarak problemin bolmam mukadip etken. Потому что teyinde yine şu Vietnam'dan yüzden Türkmenler organizasyon belki Minister Etfanok Yılırşitov yüzden trova. Çağırışıp tır o bizde biz şu dönemde şu uygulamada bunun altında kalmış edildik. O dönemde böyle koşulsup şu dönemde geçirmek için şu dönemde uygulamaları faydaları var. O portattan oğlu attı o. Evde şöyle doğrudan da o adamlar gelip de şöyle komite olup şöyle düzeltip işler başladı hava. Olamasa kanununca Türkmenistan karşısında bozman hareket olsa onda onu gelecek daha var mı? Doğru. Tamam. Doğru. Sağ olun Timur. Inni biz efirimizi yavaş-yavaştan tamamlayaz. Men her kime xahiş edýän. Yine nahar pişirenler bir resept alınıyor. Misal için her kim nahar pişirecek olsa, füyücü nahar, tağım nahar olsa, şun resept aydılıyor. Yine men şuraya resept alyan, men şunu etecek ve size dağıtacak. O füyücü nahar. Yine size de xahiş her yine. Yine şu yağdayda Türkmen halkının çıkılgatı neyme? Bolya, bular diktatörler, bular basıvallı, bular gelenine ömürlük geliyor. Bir günlük, 2 günlük değil. Siyadar olmasa, onu beylik olur, eylik olur. Bunu hiç vakt Türkmen halkına yol vermiyor. O düşükler. Şunun için ikincisi gelip şunun komandasından yankı bandit brigadadan ikinci ile üçüncü ile bunun esas maksadı halkı tanımak. O düşüklü. Şimdi Türkmen halkına siz neyle resept veriyorsunuz? Şu yağdaydan çıkmak için. Ya kıysa diysem neyle maslahat veriyorsunuz? Yine birinci şul, ikinci şul, üçüncü şul. Yine neyle maslahatlar veriyorsunuz? 3-4 maslahat köp gerekken, 4 maslahattan köp geçmesin. Ne maslahat veriyorsunuz? Yine miraldan başlayalım. Serdar, hani sizin öz reseptiniz değil mi? Şu yağdayda bolya, bunlar deyuslar, bunlar dinamikler, vicdansız, uğurlar, banditler, düşnükli, inni Türkmen halkı için, şu yağdaydan çıkmak için neyme ve realni bu maslahatlar neyme? Alma bişip ağzına düşenak Murat ağa elini uzadıp almanı başarmalı ağacın dalından almanı iyesin gelse yerinden turup bir gozgalmalı olyan elini uzatmalı olyan taraz bu bir ikinci dönem
Yarım doktor canından edişiyalak, yarım molla da imandan edermiş. Kıynansak hem sonki 30 yılın dördünü bizim yurdumuzun imanından aldılar mı kadın yurdun eyesi yarım mollalar. İmanına sahip çıksalar hakikattan hem Türkmenin dert desuri dini imanı nämeni ündeye han beg pel çaşan vakti näme edýärdiler öňkü döwürlerde ve hakiki Türkmenin nämesi etip biljeklerini halk gowy bilýär, onu öwretmekde de yerimizden galyp jebisleşmeli. Palta bilen çapan ýalag edip meseleni çözmeli bir agızda bolany. Uzada oturmanın bir manisi yok. Birek bir bege barmak uzatmagam gerekten. Herkim özüne cevap berip yola çıkmalı. Yolda da birikmeli bolanı şeyi birek birege anam. Ağzı birlikten ziyade anam hem gerek. Tamam. Atılıysa cemletem birinci herkim özüne cevap vermeli. İkinci inni oturmalı, turmalı. Üçüncü turonda ağzı bir olup yürümeli. Dördüncem barmalı, bir gerekte hemmeler çözmeli. 4 tane yanık aytdım. Sağ olun. Inni men Musa soru vereyim. Musa, siz bizim halkımıza haysi resept veriyorsunuz. Inni şu nokotda, şu ýagdaýda saýlaryň gidip duran wagty näme maslahat berýäňiz? Şu meseleni bir wagda çözmek näme? Näme ýanky maslahatlar? Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Dörtten geçmem. Bu açık zatlarım dini maslahat üçün değil, umuman demokratik sivilizasyon bir yurt kurmak için, cemiyet kurmak için açık zatlarım var. Kendi adada sen yurt bana näme etdi deyip soragy verme. Sen yurda näme etdiň deyip soragy ver diýmeli. Her adam özüne soragy versin. Şu cemiyeti düzeltmek için, yurdu düzeltmek için özüne soragy versin. Näme etdik aşo? Töhmet etdimi? Gıybat etdimi? Ya bir maslahata çağırdı mı? Bir agitasiya öğretti mi? Her kim özüne soragy versin. Arasında cemiyetin oturuşukda Türkmenlerin arasında, Türkmenistanlıların arasında bir informasiya paylaştı mı? Şoları paylaşmalı hükmen suratda aktivliğe çağırmalı. Men yine Mural Garabumla lalaşan iman var bolsa adam başka adam tapılıyor. İman bay adam bay bolýar. Ýöne yarım mollalar yoldan çıkarıp bilýärler, imanı alıp bolmaýar. İman Allah berýär. Allah kerimdir diye şeydir de. Allah'dan sorasan Allah berýär üstüne. Şoň üçin imanlı bolaly, hareketi bereketli, hareketli bolmaly. Sağ olun. Sağ olun. İki zat diýdiňiz, imanlı bolmaly we hareketli bolmaly. O men goşulýan şol. Mural Garawumyň aýdanyna goşulýan. Dogry. Inni Timur'a söz bereli. Timur, sizin pikiriňizçe siz näme resept berbiljek bizim halkymyza? Näme maslahatlar beriljek şu 4 sanat aýtsaňyz? Näme etmeli? Sesiniz ýapak. Eşçäňmi? Ha, indi gelýär, aýdyň. Birinciden biz özümüz soragy bilmeli. Birinciden biz kim? Biz halk. Biz halk. Hökümet halk için näme etmeli? Hökümet halk için alad etmeli. Hökümet alad etýärmi halk için? Hökümet halk için alad edenok. Hökümet halk için halkı genosid etýär. Halkı edýär. Owa. Şu zatları, şu bokton eret zatları öldüren bilýärler owa. Türkmenistanyň geljekden näme şolar ýene öňe ýürütde terber geçse näme bolsa bilýär owa. Soň ikinciden mesela Türkmençilik bolmaly. Türkmençiliğin içinde emme zat var Türkmençiliğin içinde. Türkmençilik bilen Selçuk imperiyeti kuruldu. Türkmençilik bilen Osman İmparatoru kuruldu. 600 yıllar devam etti.
Atalarının kurdusu Osmanlı İmparatorluğu. Ve Ayttursun tarihte köp imparatorluğu Türkmenler kurdu. Tamam. Şoň üçin Türkmençilik olmadı. Yeniden öňkü dostumyň aýtşanyň üçin dawatda iman bilen, arasa yürek bilen, öz sağlamyk üçin, öz watanyň geleceği üçin herekete geçmeli. Dördüncü ol indi korkuýny yürekden aýrmaly. Indi biz 20-20 asyrda ýaşaýyk. Korkmaly bir zat ýok. Diňe kanuny bozman, öz hak hukukyny talap edip, oňlarda onlar ýerbiler birleşip, rayonlarda, vilayatlarda her uçaklarda birleşip, öz arasında gepleşip, bir adamı bir dese, hemme toplaşıp bilen asylym gibi aýtmaly. Yüzler, 200 adam toplanıp, şeydir, Türkmenistan, 5 vilayet, 5 toğun, hemmeňiz birleşip harekete geçseňiz, akyllyca kellämedi iş edip, öz ýurdumyz üçin, öz çağlarymyz üçin harekete geçsek, ene şu 4 näme, ene sonda problema hiçem bolmaz. Ýönetim Türkmen birik-birini goldap, birik-birini arka durup, birik-birini izinde durup olar. Adam becek olan kaptanlı adamlar hemmesine cinayetlerle hemme yüze çıkarıp, o da cinayet etti mi halkın karşısında? O adamın toplum diyeceğim, o da yaşa. O da yaşamalı etmeli. Şehirlerde yaşamalı etmeli. Öyüne işten kaçacak vaktinde korkar etmeli. Adı sonunda bu rejim sonatlardan adillikten, birlikten, birleşmekten korkuyor. Tamam. Sağ olun köp Timur Aydanada. Kıyın ben mikrofonlarını açalım, bölünmeseniz. Men häzir 2-3 tane soru gatşal jogap bereyim. Şu yerde bir adam soruya, inne saýlawlar eger bolmaýan bolsa biz näme etmeli? Murada maslahat ber, saýlawlary biz näme gatnaşmaly? Ferdim, biz häzir monitoring edip dursa, içini daşyny. Bize azıcık wagt berin. Biz size bir usulunu aýdar. Häzir beýleki opozisiýonlar bilen maslahatlaşýar. Bir usulunu aýdar. Näme usuly iň amatly bizim halkymyz üçin. Diktatorlar üçin näme? Bizim halkymyz üçin. Şonuň üçin eýýän bir belli zat biz online'da saýlawlar geçirer. Ine şo saýlawlarda Serdar Berdimuhammediň hakyky alýans setlerini görürüz. Onan bütün dünýä ýaralar. Inni fizik tarapdan yerlerde näme saýlawlar geçirmeli? Häzir biz maslahatlaşyp otyr. Şonuň üçin men jogap beremok. Belli bir netije geleli üýüşüp, onsoň size aýdarym. Şonu men aýdamda hemmeler aýdyp durur. Şonuň üçin biz belli bir netije gelmek üçin häzir duşuklar geçirýär, pikirlenýär, bolup geçen zatlary öwrenýär, bir güýçli strategiýany tapmak üçin. Innik soru, Murada siz Türkmenistany gelýäňizde, men geljek Türkmenistany, men häzir gepleşikler geçirdim. Şo ýerde bir ýer men golýan bolsa men barýan. Şu neçeli men jaň edýän, men barsam näýdi? Bolar siz çykyp bilýäňiz, men golla bilýäňizmi? Garşy ýa-ni men garşy alap bilýäňim diýip torap ýördi. Gynansak da dol jogap alýarmok. Men barja o berde oturumdan tolk ýok. Tolkba eýem görýän 1,5 ýylda biz näçe köp sat etdik. Gatul tolkba. Sebäbi içinde egerde biz görüş bilmesek, içinde ede may bermesek, men çykyşlarymy seredýän bolsaňyz, men içinde bolup geçýän zatlary ine alýanna bir sagada galman size ýetirýän. Aýdyk gelýän ýaýy bolýar. Awuryň işgärleri oğul aýlyp durýar. 2 adam üýçe aýsa bar ylgap durýar. O ýerde adamlar bilen gürleşmek, o ýerde adamlar bilen iş geçirmek mümkin näme? Ine şoň üçin men siziň hemmeňize 2 sany strategiýa hödürlýän. Gysga wagtda ýeňiş kazanmak we uzun wagtda. Birinji gysga wagtda ýeňiş kazanmak näme? Onu düşünmek üçin, onu etmek üçin bir zada düşünmeli. Şu rejimiň ahyry erwet ya grażdan urşulyň torýa, ya bizim halkymyz doly ýanky ýitirer ýaly. Iň erwedi grażdan urşy, adamlar ölür. Beýleki erwetçilik halky ýitirer diýenim ýuwaş-ýuwaşdan öldürüp geler. Ine öldürüp gelýär. Eýýem
Diňe 2 ýylda da 1,5 ýylda 500 000 oly adam öldü Türkmenistanda. İçinde daşında. Bilýärmi şonu? Ine şu rejim ýa-ni alyp barýan siýasatyna 15 ýylda hasaplasaň, onu hasaplama statistik etmeli. Men biljekler näçe ýöne köp ummaty. Neşe gyrlyk gelýär. Ine şoň üçin men aýdýan beýle halklar ýaly özemdi, demografiýamyz özeni. Biz kiçelýär, ýa-ni peselýär sanly. Men Türkmenistanyň grazanynyň guruny diýen, İranyň kyny, Afganistanyň kyny, Siriýanyň kyny guruny demok. Şoň üçin gyýyska strategiýa. Birinji, biz bir zada düşünmeli. Şu rejimi biz çalışmasak hiç vakt baktly ýaşap bilip Türkmenistanyny gezip bilmek. Kim bolaýsyn? Diňe şu tohum Berdimuhammedow, Gurbanuly, Berdimuhammedow Serdar, Berdimuhammedow Kerim we beýlekler doganlary, ýegenleri ve Berdimuhammedow Serdaryň tohum tarapy. Bolly. Ine şu granitsa. Gadanlary sen MHM ýolbaşçysy bol, sen garnaşrak bol, tapawy ýok gidýän. Sen owdan depeden çykmaly. Häzirki ýolbaşçylar owdan depeden çykaýmaly. Wagt ýok. Allah aýtdy men Raşid Meredow ýüzlenýän. Sizi owdan depeden çykararlar. Sebäbi siz gerekkel täze komanda. Täze komanda. Serdar Berdimuhammedow kellen gopurun diýen wagty şol ılgap durmaly. Siz onu başarmarsaňyz. Şoň üçin siz owdan depe gatşat wagtda gidersiňiz. Taýýarlyk görüň, başarsaňyz gidin bir ýere. Indi gyýyska strategiýa näme? Birinji, hemme ýerde häzir turmaly. Şuň bolup turup bolsa şuň turmaly. Bolmasa eýer bir ýerin wagt belleşip turmaly. Türkiýede turup ilçihanyň öňüne baryp bize adalatly saýlawlar gerek. Bize daşynnaky dağlaşlaryň ýa-ni registrasiýasy gerek. Bize hemme kandidatlaryň registrasiýasy gerek. Bize adalatly saýlawlar gerek. İçindäki adamlar, häkimlikleri baryp ulanyp aýtmaly. O näme saýlawlar bolýar? O näme bizim geljegimiz siz kesitdiňiz, daşynnaky türkmenleri getirmeseňiz, daşynnaky közünüp ýören adamlar gelip ses bermese, o näme saýlawlar bolýar? O näme saýlawlar bolýar? Karantin bilen hemme zat baglap goýdyňyz, näme saýlawlar bolýar? Biz öz aramyzda gepleşip pikir alyşyp bilemok. Näme biz saýlaly? Biz bilemok kandidatlary. Bu çykan kandidatlar ýöne klon. Yani bir kandidatı dalaşgar gollamak için. İçinde de çıkmalı, aýtmaly şonu. Üçüncü, haçanla içi daş çıkıp bilse, siz içinde çıkıp başlasanız, biz barar daşından. Men barjak niyedim gatyly. Türkmenistanyň içine barıp, adamlar bilen turup, şu rejimi biz aýyrmasak, bize iýgilik ýok. Dördüncü, onu aýyrmak için siz Telegram chatda girip kizjik 2-3 adama ynanýan adamyla gruppa açyp biziň bilen habarlaşmaly. Siz biziň videolarymyzy göreňiz. Siz biziň chatymyza geleňiz. Siz biriňizden gorkuşyp, ýa-ni ynanman, şu güne geldiňiz, inni final ýagdaýda zat çözjek bolýar. Mümkin näme? Ki onun öňü işlenilmedi. Inni şu momentda da bir wagda çözjek bolsak, biz birleşmeli, biz agir olmaly, galmaly. Näçe gedek çağırdyk, aeroportda baryn protestlaryň hereket ýok. Hereket ýok bolsa, bereket ýok. Ine bu gyýyska, ine uzun strategiýa. Uzun strategiýa näme etmeli? Birinji bilen biz gowy düşünýär. İçinde daşynda bize ýa-ni MHM terroristleri, polis zombiler bizi gözläp ýörler. Onu biz sırly işlemeni öwrenmeli. O diýmek näme? O diýmek biz Telegram chat'a girmeli, küçük gruplar ýatamaly. 5 adam, 3 adam bir doganyny ynanýarmy, şoňdan ýatar. Türkmenistanyň daşyndaky öz doganlarynyň kontakty. Hiç kime bildirme Telegramda gatnaşýarmy. Biz pikirlerimizi bir deňiş gelmeli. Biz ştab kurors ýöýte, ştab bilen habarlaşyň. Biz aýdar kim näme etmeli? Her vilayetde mümkin şular kiçik gruplar bolsa, biz bir günne han çykýar diýip çykanymyzda bizim daşynyň gelenmizde bir günne ýeňilýär. Ine bu gurulmaçyly işler diýilýär. Siz ona gatnaşmaga aňarda dursun. Ünsün beren bok şoňa. Ýöne ine bolur. Ay Serdar bize seyretmezmekden seyretmez. Biz hareket etmedik, seyretmez. Üçüncü, öz jemgyýet bilimlerinizi östürin. Araňyzda siýasaty gurulşyň. Näme barýat, näme şul barýat diýip düşünjäňizi ulanyň. Daşynaklar azatlykda eden ogony.
içindekiler gurgurlar näme diye. Daşynak adatlıklar ha korkya içindeki kıyınçılıktakiler hareket et başladı. Men düşünemek şu bu geçen haftada hiç logika yok. Adat devletlerde yaşayanlar hareket eden o. İçinde kıyınçılıkta yaşayan adamlar hareket ediyor. Şunun için dördüncüsü uzak yankı nimeği denmede biz protestlerden başlamalı. Protest demek näme? Gelip nägeliklerini bildirip başlamalı. Biz hükümeti işletip başlamalı. Yine şuraya edenmede onunla üstünlük kazanırız. Ol öz-özünden hiç tat kalmaz. Gurumaçılıklı bolmasa hiç tat bolmaz. Şimdi siz näme etdiniz? Hani oraya geroy bolsaňyz näme içine baraňyz? Biz bararız içine. Siz kalmazsınız. Siz kalmayan sebepli biz barılımız. Biz näme işläp bilýär? Daşyna seýdin biz näme işler etdik? Biz Berdi Muhammedowy işden aýrdyk. Gara çektirdik. Şol usuliýetine getirdi. Serdar Berdi Muhammed. Ol içindäkiler etmedi, biz etdik şonu. Daşynaklar hem mera ýazyp, düşündirip, zat edip, içindäkiler de ýa-ni düşündirip, zat edip, protestleri gurnap, ine biz gorkudyk onu. Berdi Muhammed näme diýär? Häzirki zahvat, bir kanun uğurlukda giyece ýaly imsimlik diýär. Bizim şu imsimliği berýär, hiç tat diýmän. Şoň üçin birleşin, protestlara başlan, maňa ýazýarlar düýün jaňa diýär, giyece uni jaňa diýär, muradagy näme etmeli? Üçüň birek birimiz aýdym. Biz aýdanmyzda çykan zok. Onsoň bize ay sen boş urlaýan diýäňiz. Onu araňyzy üçüp başlan. Kaçan taýýar bolsaňyz aýdym. Biz aýdýak, bizem bar ýa şöyle. Biz barıp ýörsa protestlara. Kaçanda o protestlardan. Men Türkiýeden deport etdiler. Bolmasa men hä Türkiýanyň içinde otururdum. Keypine deport etmediler. Türk döwletini hop döredýän deport etdiler. Indi şu ýaly ýagdaýlar aýdyp geçdik. Indi gysgaça her men ýollaşyma, her men ýerinleşme, indi 4 sany biz 3 sözlü näme arzularyňyz bolsa halkymyza aýdym. Musa, senden. Men şu ýerdeki aýdylan zatlar goşulýan informasiýa paýlaşmaly, ýetirmeli we herekete geçmeli. Sebäbi ýurt elden gidip barýar, çağlan geljek elden gidip barýar. Vatandaşlar aktiv bolalım. Sağ olun. Sağ olun köp. Meýraly. Bez kommentariýew geçip gidaýarym murada. Timur Serkede. Söz sizden. Sizin işlerim Timur? Aziz vatandaşlarım, yurttaşlarım, ağalar, ünlüler, atalar, eceler, hemme de gizlenmek isteyen bizim çağalarımız için, yetimlik çağalarım gıdiyatları için, öldürülen çağalarım gıdiyatları için, öldürülen adamların doğumlarının gıdiyatları için, genosit için, sol bizim geleceğimiz için, sol rejimin karşısına doğru maçtan çıktığınız Allah Teala'dan iman ile çıktığınız Allah Teala'dan bizim ile bile olur Allah Teala'nın gördüğü dostları, dostları onda hatam ruhları olsadan yüreğiniz rahatlanır. Birine kömek ettiniz, onda da yüreğiniz rahatlanır. Dünya halk vatanı için arası harekete geçelim. Bizim şu an karışacağız. Bizim size halkımız hiç kaçan taşlamaz. Gerek yerinde karva adamla toplayıp yönüne geçeceğiz gerek yerinde. Dünya size bağlı. Arasında kanunu bozman, kanunu kapsada kadının buldurman, sabotaj etmesi edip, her bir kanunu bozman onu polise verir. Kazakistan'da bulalatları hemen gördüğümüz o. Yani bu sol yanlışları etme, arasında harekete geçirinde şu karanda harabizini yengelin, iyi Türkmenistan'a hemen baralım ve Türkmenistan için hemen birlikte hareket edip, Türkmenistan'ı kuralım. Sağ olun vatandaşlarım.
Sağ olun Timur. Hemmeňize sağ olun. Şul efire gatnaşanlar, kommentariýa diýenler, bizim efirlerimizi dinleýänler. Biz türkmen halky halk hereketi. Eger halkymyz agyr ýagdaýda bolsa biz şonuň bilen. Eger halkymyz gowy ýagdaýda bolsa biz şonuň bilen. Biz halkymyza kömek bermek, düşündirmek we halk bilen ýürümek. Şonuň üçin sizin arzularınız, sizin kıyınçılıklarınız, sizin bedbahtçılıklarınız, bizim bedbahtçılıklarımız. Näme şu zatlar sizi düşündürýär? Bu boş gurulmalar däl. Birinji adam hereket etmek akly etmek. Akly etenden soň ýeňişe gelmek gaty şart. Bir sabak gerek. Şonuň üçin birinji bilen biz sizi taýýar edýär. Haçanla siz taýýar bolun. Haçanla siz hereketler taýýar bolun. Biz sizin bilen hereket ederiz. Entek siz taýýar ederiz. Entek siz öz watançylygyňyzy, öz imanyňyzy, öz wyjdanyňyzy, namusyňyzy, gaýratlylygyňyzy entek dol eliňize alaňyz. Haçanla eliňize alyp başlaryňyzda biz sizin bilen. Häzir biz sizin bilen, ýöne biz sizin bilen hereket edeceğiz. Şonuň üçin sizin hemmeňize birinji bilen jan salyp, ikinji bilen azatlyk we adalatlyk arzu edýär. Sağ olun, efire gatnaşanlaryňyz üçin. Şul geçirilen ýa-ni video gepleşikdäki soraglary kyn görmän kommentariýada öz pikiriňizi ýazyň. Biz sizden köp zady öwrenýär we siz bizi öňe akylýaňyz. Sağ olun.